On dördünji jelese Ahkam Ramazandan Nahmaduhu we nusalli ala rasulihil kerim. Dersimiz baragly ma la yukrahu lis-saim. Agzy arada adam bazen bir işi etýär ki zahyren şoň irady bar ýalak. Oşa iratsyz zatlaryň näsanyň sanyjak zady. Awalk näme duhna şarip. Sakgalyňa murtuň wallahi sakgalyňa murtuňa ýag çalmaklyk. Ýag çalnada da zeýtun ýag çalmaklyk beter gawy. Sakgalyňa ýag çalýarsyň. Ýa-da murtuňa, ýa zenanlar saçyna ýag çalsa, zat etse, Şu zatlarda bir irat ýok ýani. Arada bir däne maşyn barýa, toýa garşy. O bu maşyn näme ony ak sakgal bu diýýär. İçinde ýöne sakgally adam ýok ýöne. Gara sagy bilen işimiz ýok indi. Maşyn barýa bir minus. Bu näme diýdim men toýuň önünde ony ak sakgal bu diýýär. Men ak sakgala gara sakgally ýok içinde. Hiç zat ak sakgal diýip barýanda sakgal ýok ony bilýäňmi? Ýani biziň aramyzda bir torum Nagadar zatlar, telekeçilikler, günäkärçilikler am bolupdyr. Ki millet şony teleke bilenak. Yani olakam bir zat da men günä edeýin, günäligimi bileýin. Gawy zat da şi. Men bir gün toba etjek, lagan kalbim mende bir perişani boljak. Ýürekden bir gynanç boljak. Eş men bolup berişime dogry däş, ýa Allah bagyşlaweri. Nagadar günäler biziň aramyzda am bolugly ki şoň günäligi bilinenak. Sakgalyňa, murtuňa ýag çalmaklygyň bir irady ýok. Murt-da bolanda, murtuň ulakanlygy gaşyndan ulakan bolmaly däl. We Hudaý Tagala şu dodagyň depejegine şeýle hat çekip goýupdyr. Şu tasy etek sallanmaly däl. Bu gapdally bir şeýle sallananyň munda bir irat ýok. Ikilenjisi al-iktihal. Gözüňe sürme çalmaklygyň da bir irady ýok. Gözüňe sürme çalanda bir homşan garasy bokurdaňa-da gelamaty bolýar. Emma sünnetde şon bar zat. Irad ýok, ýagny sünnet sürmede hem erkek adama çalmaklyk sünnet, hem zenana gözüňe sürme çalmaklyk sünnet. We şol he onuň gözüňe de görejine de peýda berýän zat öz. Üçünjisi al-ihtisalu lit-teberrut. Gyzyp barýarsyň, bişip barýarsyň, işläpdirsiň ýa öýe bir gyzgyn Bir buz ýaljak bolan diýip-de suwa, suwa girmeklik, wana girmeklik, issahra girmeklik, derýada suwa içmeklik, ýa öz hammamyny suwa içmeklik, şunda-da bir irat ýok, ýagny agzyňy açmaýar. Dördünjiden bir sowuk dona dolanmaklyk, hamana işläp ýärsiň, Omaram köne dependen ýa suw guýarsyň. Gyzgyna zada çydam kem bolsun diýip. Ýa long diýdi, ýa parçany bir zat öyle dahan kelläňe daňýarsyň. Şu zatlarda da bir irat ýok ýani aradaňa. Bäşinjiden agzyňy çaýkamak, burnuňy çaýkamak dähretden başga. Dähretde hop çaýkaýarsyň, olar sünnet. Indi sen agzyň guryp barýar, işläpdirsiň. Oň şu arada sen agyz burnuň çaýkanyň, şunda-da bir irat ýok ýani. Adlaja meswak gurmaklyk. Meswak kitada diýim meswak menzur näme? Sünneti meswak gurmaklyk. Eger bir adam belki seneti meswaklar gurjak bolsa, onu şu hamir dendany bar. Hamir dendansyz gurmaly. Agzyň aradaka hamir dendan bilen meswak gurmaklyk dogry däl. Eger ehyana bokurdagyňa gitse külen agzyň açýar. Bokurdagyňa gitmäniň boýunda şo suratynda şonda-da ýani irat bar etmeliler. Evveli emana daň atandan sonra meswak gurmaklyk ýa agzyň açmadan öňçä-de meswak gurmaklyk. Pygamber Hudaý sen bu mübarek sünnetiň bir meswak. Ondan şu meswagy Pygamber Hudaý selam Ertir bilen turanda iki tarap gurarmyş. Uklap tursa Pygamber Hudaýsam iki tarap meswak gurardy diýýär. Ki onuň has bir tertibi bar. Şu agaç meswak bar ha. Şu agaç meswagyň eslisi eger tapylsa ki mende bar elhamdülillah. O berüşde gonjet diýerler. Onuň şu köfriýe şoň özi küllen. Köfriýe eýni bärki meswak ýaly hamirden ýaly köfriýe beter gowrat ýani. Hop buna bir irad ýok zatlar ýaňkylar. Indi nagada zatlar bar, ma yustahabbu lis-saim. Etmeklik sogap, etmäniň bilen günäkärçilik ýok ýöne. A wagt näme? Telällige turmaklyk. Bir adam hümana sagat 10-da iýipdir, garny doýupdyr, ýa ken azgman bilenak, ýa ýatyp galypdyr. Telälige turup bilmäpdir, arada tutupdyr, şeýle dälmi? Telälige turmaklyk bir sogap zadyň biri. Bir bende ýadawlyk derekli, haýsy bir muşkil derekli, ýa öz höwäsi bolman telälige turmany bilen günäkärçilik ýok, tursa sogaby bar ýöne. Ikilenjiden näme? Şu teläligi gij iýmeklik. Ýagny azandan öň çäräçik töketmeklik. Öňe habardar bolmaly. Daň atmazdan bir 5 daga onça-da töketmeli iýip içeriňi. Daňa giripdi bar ahim aradamyzy batly edamasyn. Ýöne şol telälligi şol gijä goýmaklyk şol gawy. Daň atmadan öw ýanyny iýip töketseň, şo beter gawy. O bir adam irräk iýip ýatan bilen ne namaza turjak bolandan soňra onda da bir günäkärçilik ýok. Üçlenjiden ýene bir mustahap zadyň biri näme? Agzyňy çalamjak açmaklyk. Ýani agzy çal bolandan soňra şu çalamjak agzyňy açmaklyk, şoňa näme? Şo da mustahap zadyň biri. Şo näme diýip? Bir zat bolýar azimat diýilýär, bir zat bar ruhsat diýilýär. Azimat diýýäni sen özüň gaýym durýaň da bir ejaza berlen zady etmesizlige diýilýär. Ruhsat diýen bir ejaza berlen zat näme şunu etmeklik. Onuň asl gawsy şol gaýymdan gaýym etmeklik gawy. Ýani käwagtda şerigatyň beren ejazasy bar, şony etmeklik gawy. O näme diýip? Şony şerigatyň beren ejazasyny etmäni öz ýanynda öz daýaw turýmeklige oňa Hudaý Taalaň mukabylynda iddaýy pählewani diýerler. Pälwançylyk etýär. Agzyňy aç diýipdirler saramjak. Aýda o bir sagat soram açýar. Maňa boljak zat ýok diýip bilýär. Şu zatlar dogry zat däl ýani. Ondan soram näme? Eger ehýanan bir adam ini haram bolsa, haýsy bir suratynda daň atmazdan öňünçä suwa düşmeklik mustahap. Sogap ýani. Ýa bir adam gosul wajyp bolupdyr, terälligini iýipdir, daň atypdyr, azan çekipdir. Hulasa ondan soňra suwa düşýär. Munda da bir günäkärçilik ýok. Ýöne gawsy näme şu daň atmaka suwa düşmeklik şol gawy. Käwagtda bolýar-da jawan oglanlar soraýarlar hem ana gündiz bolýar. Gündiz bolsa basyrgapdyr. Bir muşkul tapypdyr, we gost etmeli bolupdyr. Onuň şu gosluňa şol diýe aradaňa ila zyýan berýärmi şo diýe-de. Wagty eken dişinde bir muşkul tapypdyrsyň, hor gyzlary görüpdirsiň. Onuň sen mana hem otasyň ygtyýaryny diýe-de. Onuň sen ygtyýaryndaky ýok zat sende hiç bir günäkärçilik döretmeýär. Suwa çypde aradan edama beribermeli, namaz adyňy okybermeli. Ondan soňra gybatdan, töhmetden ki saklanmaklyk ki farz ki. Ýöne bir kepleri bar ki mana Ibat iki kepleriň ýeri gybata barýar. Bilýäňmi? O nagada da am bolupdyr. Tarapy ýamallap otyrlar. Onuň süňküne çeldim, ýiligine çeldim. Ham süňk goýman ýüzden soýup otyrlar. O aňyrdan gelen o salam aleýkum diýip oňa öw garşy çykýarlar. Nagada biderek ahlakça bilýäňmi? Sen dostlugyňda da mert bol, na dostlugyňda da mert bol. Ýa dost bol, ýa mar baş, ýa mar mahi baş diýipdir da. Ne mar bi, ne mar mahi bi. Bagyşla, ne mahi, ne mar mahi de şeýdem. Ýa balyk bol, Ýogsa-da ýylan boldy. Birden bir boldy. Dost bolduň, dostluk bolsun. Duşmanlygyň da duşmanlyk bolsun. Söýeňak, näme üçin? Dinden üçin söýeňak. Haýsy bir zatdan söýeňak da ýekru bolmaklyk, bilýärmi? Doru bolmaklyk, ikýüzli bolmaklyk her bir teleke zat ýaly. Taraby öwetillaha, ýamanlap otyllaha. Aňyrdan gelene şoňa garşy çykýarlar. O falany diýip ony öwmän durýar. Näme telek ahlak. Beter biderek zat ýaly. Diliňi hem şoparym gyýbatdan, töhmetden saklamaklyk o jaýynda farz zat ki. Ýöne bir keple bolýar, bir dende şol ýokaşak bolupdy da. Aňyrdan bir agyz soňam sen oňa bir agyz dost goý bu gürrüňi diý. Bu gürrüňi goý. Sen gelip ýamanlasana bar bir musulman doganyň sen ýany ýamanlasa, musulmanyň musulmana alty haky bar. Salam berse jogap bermeli. Asgyrsa-da jogap bermeli. E ýany ölase näme etmeli? Ýaňky jynazasyna barmaly. Mejlise soramana barmaly. O bir näme? Altylanjysy ýerinde ýamanlasa defa etmeli. Sen musulman doganyň da, boýdaşyň bar, daýyň bar, daýzaň bar. Sen otyrsyň, sen otyrkaň şony ýamanlaýarlar. Ýok beýle däl. Ýalan alýarsyňyz, ýalňyşýarsyňyz, men tanyýan. Ejaza bermeli sen dostuňy, boýdaşyňy ýamanlamaklyga. Ýa, ony sen dostluň nirde ahim, şeýdem. Sen oňa sen hawa diýseň, ha, çurmaşyp barýar, gybat üstüne gybat. Ýok, beýle däl, aslan dogry däl diýip, ýa şu kebi öwünde durup da defa etmeklik gerek musulman dogandan. Allah Teala kabul etsin. Wesselamu aleýkum we rahmetullah.